Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 25-nji fevraly hepdäniň penşenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Awstriýa we onuň Balkan goňşulary serket gözegçiligini güýçlendirmek barada ulalaşdylar we öz şerketlerini doly yapmagynyň ehtimallygyny duýdurdylar. Die Sitzung hat heute ergeben, dass wir in vielen einer Meinung sind. Aşgabatyň bir näçe bölегinde ýaşaýyş çaýlaryň ýumrulýanlygy habar berilýär. Buralky Mir köçeginiň häzirki Andaliwatdan birler köçäniň Günbatar ýerinde ýanky Şükrok raýonuna geçilen ýerasty tuneliň ýokarynda ýerleşen köp katly zaýlaryň häzir 2 sandy ýykylypdyr. Mary vilayatynyň ýaşaýjylary ýerli dukanlarda ady önümleriniň hiyiriniň pesliginden şikaýet edýärler. Şunlara yaramda ýaşa möhletli. Käbirinde ýogum, käbirinde bolsa da o hap düşünüp bilemok menen sol kän bir ulanmajak bolýan sol ýerleri. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp boluň. NATO'nun agzalary migrantlary bir kanun daşayan jinaýatçy toporlara garşy uruşda Türkiýe we Gretsiýa ýardam bermek üçin Egey deňizinde öz gämilerini ýerleşdirmek plany barada ulalaşdylar. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg 25-nji fevralda Brüsselde geçirilen gepleşikleriň ýanydan çykyşynda Gretsiýanyň we Türkiýanyň güýçleriniň bir-biriniň territorial suwlarynda we howa giňişliklerinde hereket etmejekdiklerini aýtdy. Emma Stoltenberg bileleşiň beýleki agzalarynyň Gretsiýanyň we Türkiýanyň suw giňişliklerinde hereket etmäge ukyply boljakdygyny habar berdi. Şeýle Stoltenberg Egey deňizinde halat edilen migrantlaryň Türkiýe uğradyljakdygyny aýtdy. Türkiýe bosgunlar üçin lagerleri gurmak we olara ýardam bermek üçin 3 milliard euro möçberde pul berildi. NATO'nun agzalary Gretsiýanyň we Türkiýanyň arasyndaky gatnaşyklar adatça dartgynly bolmagynda galýar. NATO'nun gorunmak ministrleri öz gämilerini Egey deňizinde ýerleşdirmek barada 11-nji fevralda ulalaşaly Gretsiýanyň gorunmak ministri operasiýa pähkel bermekde Türkiýany aýyplady. Çekiýanyň saglyk resmiýetleri çyvyn çakyp döreýän Zika virusu bilen bagly ilkinji wakalaryň ýurtda hatap alynanlygyny 25-nji fevralda habar berdiler. Çekiýanyň saglyk ministri Svatopulk Nemeçek 25-nji fevralda eden çykyşynda biz Çekiýa Respublikasynda Zika virusu bilen bagly 2 wakany resmi taýdan tasdiklaýarys diýdi. Mohu oficiálně potvrdit, že v České republice máme první 2 potvrzené. Nemeçek agzalan adamlaryň 2 hepde mundan ozal syýahatçylykdan dolanyp gelendiklerini aýtdy. Resmiler bu waka barada goşmaça maglumatlaryň günüň dowamında mälim ediljekdigini aýtdylar. Bütün dünýä saglyk guramasy 1-nji fevralda Zika virusynyň ýaýramagyny saglyk üçin adatdan daşary ýagdaý diýip eglan etdiler. Zika virusynyň doga bitdi şikastlere sebäp bolmagynyň uly töwekkelçiliginiň bardygy bellenýär. Zika virusu bilen bagly diýilip hasaplanýan müňlerçe doga bitdi şikastler Braziliýada hasap alyndy. Awstriýa we onuň Balkan goňşulary serket gözegçiligini güýçlendirmek barada ulalaşdylar we öz serketlerini doly yapmagynyň ehtimallygyny duýdurdylar. 24-nji fevralda Wienada geçirilen duşukda Ýewropa Birleşiginiň agza döwletleriniň ministrleri Awstriýa, Sloveniýa, Horwatiýa we Bolgariýa, Albaniýa, Bosniýa, Kosowa, Makedoniýa, Çernogoriýa we Serbiýa goşulyp deklarasiýa ýaýratdylar. Migrantlary we bosgunlary sorap ýüz tutýan köp sanly adamlary hasap almak mümkin däl diýilip dokumentde bellendi we çäklendirmelerin hopdulugy üçin etmek üçin zerurdyg aýdyldy. Şeýle deklarasiýada Günbatar Balkanlaryň üstünden geçen migrasiýa hakymy çäklendirilmeli diýilip 19 maddadan ibarat dokumentde bellenýär. Deklarasiýada başpena almagy real mümkinçilikleri eý bolan adamlar üçin hasaba durmak üçin umumy serketleriň bolmalydygy aýdylýar we Ýewropa Birleşiginiň agza ýurtlarynyň umumy şertlere laýyk gelmeýänleri kabul etmeli dälligi aýdylýar. Ukrainanyň premier ministri Arseniy Yatsenyuk ýük ulaglaryň geçmegine şu aýyň başynda girdilen 2 taraplyň gadagançylygy ýatyrmak barada Orsiýetiň eden teklibini 24-nji fevralda kabul etdi. Infrastruktura ministri Andrei Pivovarskiýiň hökümet agzalaryna aýtmagyna görä, Orsiýet gara ýollardan ýükleriň daşalmagyna degişlikli çäklendirmeleri aradan aýyrmagy teklip edipdir. Orsiýetiň gadagançylygy ýatyrmak teklibine Ukraina oňaýyn jogap berer diýip Yatsenyuk aýtdy. Şeýle ol Orsiýa dolaglarynyň hopsuzlygyny üçin etmek üçin Ukrainanyň öz kanun goraýjylaryny çekip biljekdigini
ma'lum etdi. Orsiýatyň transport ministriniň orunbasary Nikolay Asaul ähli çäklendirmeler hem mişelik ýatyrlar diýip 25 fevralda Interfax agentligine aýtdy. Ukraina Orsiýatyň ýük ulaglarynyň öz giňişliginden geçmegini 15 fevralda Orsiýat tarapynyň geriden gadagançylygyndan soň böwetläpdi. Islam döwleti toporuny goldayan Halifat goşunynyň ogullary atly kompýuter hakerleriniň guramasy Facebook we Twitter ulgamlarynyň baş ýolbaşçylaryna haýbat atýarlar we olary Islam döwleti toporunyň goldawçylarynyň hasaplaryny öçürmekde aýplaýarlar. Internet ekstremizme gödökçülük edýän sayt atly kiber howpsuzlyk toporunyň aýtmagyna görä, internetde peýda bolan haýbat atyjy 25 minutlyk propagandistik videoda Facebook ulgamynyň ýolbaşçysy we Twitter ulgamynyň ýolbaşçysynyň suratlary görkezilip hormatly radio dinleyijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Awstriýa we onuň Balkan goňşulary serhet gödökçülügini güýçlendirmek barada ulalaşdylar we öz serhetlerini doly ýapmaklarynyň ähtimallygyny hem duýdurdylar. 24 fevralda Wienada geçirilen duşukda Ýewropa Birleşiginiň ençeme agda döwletleriniň şeýlede birnäçe Balkan döwletiniň ministrleri bu barada ýöriti deklarasiýa ýeretdiler. Ýewropa ýurtlarynyň migrantlar akymyny goşatmak boýunça nowatdaky çäreleri barada kärdeşim Tehranyň maglumatyny dinläli. Awstriýa we onuň Balkannaky goňşulary serhet gödökçülügini güýçlendirmek barada ulalaşdylar we öz döwlet araçaklerini doly ýapmaklarynyň ähtimaldygyny duýdurdylar. 24 fevralda Wienada geçirilen duşukda Ýewropa Birleşigine agda döwletleriň ýagny Awstriýanyň, Sloveniýanyň, Horwatiýanyň, Bolgariýanyň ministrleri we Albaniýanyň, Bosniýanyň, Kosowanyň, Makedoniýanyň, Çernogoriýanyň we Serbiýanyň resmileri bilelikde deklarasiýa ýeretdiler. Deklarasiýada gaçyp sorap ýüz tutýan köp sanly adamlaryň hemmesini hasaba almak mümkin däl diýilip, ýurtda içerki howpsuzlygy we sosial jewisligi goramak üçin çäklendirmeleri dikeltmegiň zerurdygy aýdylýar. Günwatar Balkan ýollaryndan gelýän migrant akymynyň düýpli çäklendirilmegi zerur diýilip, 19 maddadan ibaret dokumentde nygtalýar. Şeýlede migrantlaryň akymyny jylawlamagyň ýollaryny öz içine alýan dokumentde halkara gollawna mätäç bolmadyk migrantlaryň we galp dokumentler bilen syýahat edýän dokumentsiz özüniň haýsy ýurdun grajdanlygy ýa-da şahsiýeti barada ýalňyş maglumat berýän adamlaryň Ýewropa Birleşigine girmegine ruhsat berilmeli däldigi aýdylýar. Deklarasiýada başpena almaga real mümkinçiliklere eýe bolan adamlar üçin hasaba durmak boýunça umumy şertleriň bolmalydygy hem bellenilip, Ýewropa Birleşigine agda ýurtlaryň umumy şertlere laýyk gelmeýänleri kabul etmeli däldigi tekrarlanýar. Awstriýa ýakynda öz döwlet araçaklarynda başpena soraýan adamlardan kabul edilýänleriň sanyny günde 80 adama çenli çäklendirdi we öz giňişliginden geçmäge ruhsat berilýän adamlaryň sanyny hem azaltdy. Awstriýanyň içeri işler ministri Johanna Mikl-Leitner biz migrantlaryň akymyny häzir çäklendirmelidir. Sebäbi bosunlar meselesi Ýewropa Birleşiginiň aman galmagynyň meselesi bolup biler diýdi. Awstriýa migrant problemasyna Ýewropa Birleşigi bilen bilelikde çözgüt tapmagyň tarapdary bolsa-da, Ýewropa Birleşigi bu akymy durutmak üçin gysga möhletleýin milli çäreleri kabul etmeli diýip Leitner belleýär. Awstriýanyň häkimetleri bilelikdäki deklarasiýanyň 25 fevralda Brüsselde Ýewropa Birleşigine agda ýurtlaryň içeri we adalat ministrleriniň derejesinde geçiriljek duşukda hödürlenjekdigini ma'lum etdiler. Kärdeşim Tehranyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgysy youtube.com/azatlyk-online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşliklerini, milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýarys, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerler, bize ýazylyň. Azatlyk TV.
Gepli Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň Demirgazagynda Türkmenistan bilen serhetdeş Gunduz welaýatynyň Daşdarçy etrabynyň resmileri Owgan goşunynyň söwüşçüleriň ençemesini öldürenligini habar berdiler. Regionda hökümet güýçleriniň ýaragly toparlary garşy alyp barýan söwüşleri bilen bagly soňky maglumatlary Owganistandaky habarçymyz Şamerdan Uly Muradydan dinläli. Gunduz welaýatynyň Daşdarçy atly etrapynda jeňçilere garşy harby operasiýa başladyldy. Resmiýetlerin aýtmagyna görä harby çarada 15 jeňçi helak bolupdyr, 25 jeňçi yaralanypdyr. Welaýatyň bölek etraplarynda da jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmegin gödeginde tutulýanlygyny Gunduzyň täze hakimi Esadullah Omarxil aýtdy. Jeňçiler ol öz ýaragyny ýerde goýup uruşdan el çekmäge çagyrdy. Eger jeňçiler öz hüjumuna dowam etdirse onda olaryň ýok ediljekdigini bildirip hakim duýduruş berdi. Gunduz welaýatynyň etraplarynyň aglabasyna jeňçiler kontrol edýär. Gunduz şäherine de jeňçileriň waham salýanlygyny ýerli geňeşiň agdalary aýdýar. Gunduzda jeňçilere garşy başlanan harby operasiýa Amerikan harbylarynyň gatnaşýanlygyny Awgan armiýasynyň Pamiratly harby diwiziýasynyň başlygy general Muhayyeddin Guri aýtdy. Amerikan harbylarynyň ýörüte güýçleriniň Gunduzda ýerleşenligini general ma'lum etdi. Gunduz welaýatynda daşary ýurtly jeňçilerim hereket edýär. Olar Gunduz welaýatynyň Tajikistan bilen serhetleşen septlerinde merkez tutupdyr. General Guri'nin aýdysýaça Gunduzda jeňçileriň sany 2500-den gurrakdyr. Olaryň arasynda Jündüllä atly toparyň agdalary Özbegistanly we Çeçenistanly militanlaram bar. Uruşda taplanan Merkez Aziýaly jeňçiler ýerli ýaraglylara harby ugurdan tälim berýär. Daşary ýurtly jeňçiler terroristlik hüjumlary amala aşyrýar dep general aýdýar. Awgan polisiýasynyň Spinzer atly bölüminiň komandiri general Şir Aziz Kamawalyň aýtmagyna görä, daşary ýurtly jeňçiler Pakistandan Awganistana geçýär. Olar Awganistanyň merkezi Aziýa ýurtlar bilen serhetleşen regionlarynda ýerleşýär. Daşary ýurtly jeňçileriň arasynda Özbegistanly, Tajikistanly we Çeçenistanly militanlar bar. Daşary ýurtly jeňçiler merkezi Aziýa ýurtlaryna geçmegi gödüňde tutýan bolmaga çemeli. Ýöne Awgan güýçleri oňa ýol bermez. Daşary ýurtly militanlara garşy göreşimizi güýçlendirdik diýip general Kamawal aýtdy. Şamal Qafada, Çeçen, Özbekistan, Tajikistan. Gunduz welaýatynda jeňçiler mobil telefonlarynyň gije tarapdan işlemegine qadagan etdi. Gunduz şäheriniň daşty wöregindäki owalarda jeňçiler ýerleşipdir. Ýaz aýlarynyň başlamagy bilen Gunduz şäherini jeňçiler ýene basyp alar diýip bu şäheriň halky hawatirlenme bildirýär. Gunduz welaýatynyň 70%-dan gurragyna jeňçileriň ýeçilge edýändigini welaýatyň ýerli geňeşiniň deputatlary aýdýar. Şamerdan Uly Murady, Kabuldan Azatlyk Radiosu üçin. Gepli Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Programmamyzy bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk Radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepli Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatda häkimetleriň ýaşaýyş çaýlary ýumrumak işi dowam etdirilýär. Şu günler Aşgabatyň ençeme böleginde ýaşaýyş çaýlaryň şol sanda köp gatly jaýlaryň ýykylýanlygy habar berilýär. Soňky bir ýylyň dowamynda Aşgabatda we onuň töwereginde onlarça müň ýaşaýyş çaýy ýykylypdy. Soňky ýagdaýlar barada kardeşim Tehranyň Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli.
Sultanaýda Aşgabatyň ýeni bir tebitinde jaýlaryň ýykylýanlygyny aýtdyňyz. Bu barada dolurak maglumat berýärsiňiz, Aşgabatyň anyk haýsy sebitindäki jaýlar ýykylýar, näçe çemesi jaý ýykylýar? Şeýle-de bu ýykylýan jaýlar nähil tipli jaýlar? Sehra uralky Mir köçesiniň häzirki andaliwatlandyrylýan köçäniň Günbatar ýüzünde ýanky Hitrovka raýonuna geçilen yerasty tuneliň ýokarynda ýerleşen köp katly jaýlaryň häzir 2 santy ýykylyp dur. Şolar 4 katly jaýlar, şolaryň hersinde de 16 hojalyk, 16 kwartira ýerleşen bolmaly. Jaýlaryň görnüşine görä şu taýda her padiyerde 8 hojalyk jaý ýaşaýan bolmaly. Ondan başga da şu ýerde bir näçe hususy ýaşaýyşlaryň bardy, bir 20 golay hususy ýaşaýyşlaryň ýykylandygy ýa boş ýerlerden görünýär. Şo ýerde odal eýlek geçenlerde şol hususy ýaşaýyşlaryň bardy. Häzirki wagtda şu jaýlar eýem ýerinde ýok. O ýerde käwat geçilýär, ondan soň şu köprüň aşagyndan tuneliň içinden geçilýän üçin şu tuneliň kaptalynda gurulan jaýlar kan gözete ilmeýär. Ýöne men şonu şunun ha gördüm. Ýani golaylaşyp baryp görenimde 2 tane 4 katly jaýyň ýykylyp duranyny gördüm. Şol iň soňky jaýlar bolmaly şu taýda. Bundan aňyrda eýen bir näçe jaýlar ýykylyp ýeri tekilenipdir. Sultanaýdan bu jaýlaryň ýykylmagynyň sebebi barada sizde maglumat barmy ýa-da şol ýerden şol jaýlaryň üstünden ýol geçirjek bolýarlarmy ýa-da oň golanynda täze bir desga gurulýarmy? Şehrasy gaýra Hitrovka ýoluna geçen tuneliň 2 katlarında eýem bir näçe wagtdan beri gaza işleri alınıp barylýardy. Şo ýerden ýol gurulşygy, ýagny köprü diýen maglumatlar bardy. Häzirki wagtda şol köprüniň eýem tütülleriniň bir näçe galdyrylypdyr, köprüniň gurulşynyň eýem bir bölegi bitirilipdir diýen ýaly. Şo ýanky jaýlar ýykylan ýerde eýem köprüniň tütülleri dur. Şo ýerden şol köprü geçýände üçin ýollaryň giňendirilýändi üçin şo jaýlar ýykylýar diýip şeýle maglumatlar aldım. Sultanaýda inne jaýlary ýykylan ýaşaýjylara näme boldy? Olar başga ýere göçürilýärmi ýa-da olary şo jaýynyň deregine kompensasiýa berilýärmi? Sizde bu barada maglumat barmy? Sehra şo ýerde eýem ýaşaýjylar ýok, olar eýem göçürilipdir. Ýöne men şo ýerde işläp beren işgärler bilen töhretdeş boldum. Şunun haşy jaý eýeleri jaý aldylarmy diýsem, hoşlar jaý berildi, hojalyklara jaý berilip ondan soň göçürildi diýip, şo ýerde işleýän işçiler şeýle maglumat berdiler. Elbetde bu jaýlar täze jaýlar, şu Garaşdyň başga ýerlerinde gurulan jaýlar diýen bolýar. Bu jaýlaryň eýeleri hem dokumenti düzü ýaşaýjylar bolmaly. Olara şu köşmesinden jaý berildi diýen maglumatlar aýtdylar. Men etlerim dolu bilemok ýaşaýjylar bilen töhretdeş bolup görmedim, ýaşaýjylar eýem göçürilipdir. Sultanaýda Aşgabatdan gepleşigimde gatnaşyp beren görüňleriniz üçin köp sag bolun. Sag bolun, sag bolun. Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Bu temadan taýýarlanan foto seriýini hem dikkatiňize hödürleýäris. Onu görmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtymyza täýär ediň. Öz pikirlerinizi paýlaşmagy hem unutmaň. Häzir bolsa gelin tesbirleri okap göreliň. Hakykat adly okuyjymyz öz tesbirinde şeýle ýazýar. Türkmenistanda ähli gurulşyklar korrupsiýadyr. Dünýäde gurulan binanyň ýanyna 300-400 ýyllap barmaýarlar. Emma Türkmenistanda beýle däl. Hatda 2000-nji ýyllarda gurulan binalaryň hem mermerlerini çalışıp çıktılar. Gurulyan binalar dünya ölünglerine gavat gelmeýär. Binalarda gurulyan telsimatlary dünkü gününkü hem edilýän zatlaryň netijesi ýok. Garamaýa halk kösenmegini dowam etdirýär diýip dinleýijimiz öz tesbirinde ýazypdyr. Bu elbetde okuyjymyzyň öz şahsy pikiri bolup Azatlyk radiosynyň garaýşlaryny aňlatmaýar. Aşgabatyň iň iri we meşhur sowda merkezlerining biri Ýympaş sowda merkeziniň öňündäki ula oýlayan meýdan ýapylypdyr. Biz bu ýagdaýyň jekmejekleri we sebäpleri bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeş bolduk. Gelin häzir şu söhbetdeşligi bilelikde dinleýelim. Aman Murat Aşgabat şäheriniň Ýympaş sowda merkeziniň maşin goýulýan meýdanlarynyň ýapylandygyny habar berdiňiz. Bu meýdan kim üçin we näçe ula üçin niýetlenen? Ýympaş sowda merkezi bilen Ýympaş täzirçilik merkeziniň arasyndaky boşluk meýdan bir Ýympaş sowda merkezine sowda etme gelýän adamlaryň awtologlaryny oýmagy üçin netlenen.
Şo yerde orta hasap bilen 350'den 400'e çelli avtologu koyup bolýardy. Şunu yerden başlap bolsa şo yere tewda etmeye gelen adamların avtologlaryny koymagy ruhsat berilmedi. Avtologlaryň goýulýan meýdanynyň yapylmagy Ýympaş Sewda merkezine gelýän alyjylara nähili täsir etirdi? Ýympaş Sewda merkezine sewda etmeye gelen adamlar üçin bir serwet täsirini etirdi. Sebäbi Ýympaş Sewda merkezi paýtagtdaky iň uly sewda merkezleriniň biri önümleriniň hilinin köpdürlügi bilen önümleriniň hilinin yokurluğu bilen satylýan haritlaryň arzanlygy bilen ol beýleki bazarlardan sewda dukanlaryndan üzül kesil gowluk tarapyndan tanalýan sewda merkezi ine şol üçin bir ýere gelýän adamlar adatda lomoy sewda bolmanyna bir özüne gerek wagtlaryň bir hepde 10 ulluk gorny rapasy bilen almak edýärler. Onsoň avtologly gelýäniniň de düýp sebäbi şo wagtlary avtologny ýuklap özüniň öýüne selli getirip bilýärler. Bu avtolog öýürmeýänligi üçin sewda merkezine gelýän alyjylaryň bir topary avtologly ýygyny urup ony sewda merkezinden Ýympaşdan 350-400 metr başlykda goýup sewda etmegi makul bilmän avtologlar bilen ýygyny urdular. Alyjylar üçin erwet täsirini ýetirdi. Avtologlar goýulýan meýdanyň yapylmagynyň sebäbi bilen gyzyklanyp gördüňizmi? Muňa näme sebäp boldy? Ben şeýle sowal bilen Ýympaş Sewda merkeziniň menejerleriniň ikisi bilen gurrundaş boldum. Hem de şol Ýympaş Sewda merkeziniň ýörüýte giýrelgesini hem de çıkalgasynda durýan gorog işgärler bilen gurrundaş boldum. Bolan ähliňiň tasdiq eden wady bir hakykat. Ol Ýympaş Sewda merkezi şäher häkimligini alyjylaryň avtolog goýan meýdan üçin hiç ýerli tölemeýär eken. Ol şeýle hem gelýän alyjylardan avtologny şo meýdanyna goýan sürücülerden alyjylardan hem ýeki kopup tölew hakyny aranok. Yine Mart ayından başlap Ýympaş Sewda merkeziniň ýanynaky alyjylaryň avtolog goýan meýdanyna tölew berilipdir. O tölew paýtagtyň köpetda etrabynyň haraplaşyşyna getirilmeli waýtdylar. Şuň gepleşikler getirilýär. Näçe mukdarda getirilmeli, hasan getirilmeli. Şo sözlerinden soňra bir kunuň dowamyna ýene de mümkin kurup bolar, avtologlary goýma ruhsat ederler diýdiler. Aşgabatly ýazyjy Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Mary welaýatynyň ýaşaýjylary ýerli dukanlarda azyk önümleriniň hiliniň pesliginden şikaýet edýärler. Mary welaýatynyň Serkedawad etrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşiginden özüni Ağa Juma diýip tanadan ýaşaýjysy ýerli dukanlarda satylýan haritlaryň daşky görnüşiniň hem wagt möhletyniň olary satyn almagy höwes döretmeýänligini aýdýar. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Obalaryňyzda bar bolan döwlet dukanlarynda da, hususy dukanlarda da satylýan azyk önümleriniň hiliniň pesligi barada aýtdyňyz. Şu barada anygyrak gurrun beräýsiňiz. Hil barada kän öwürlük adal hili biraz o süýt önümlerini mene özüm halamok barya bol bir kän albam görmek bir dener alyp gördüm bol bir hil bir ýakymsy gördüm. Aýran diýip bir zatlar gatyk diýip elçäler. Onu bir hillaýmyň ýygy alaý diýsem aýdýarlar. Honja bir daşary utdan gelen gursytdan ýasaýarlar, sen bilen okmy diýerler. Beh, dogrudan şeýlem karay. Ulanyp bilmejek bolsak, soňra mümkinçilikler bar, hemme zat bar. Şu zamanda şular ýaldy urda bir arasy soruň süýdüni ýöndürip ulanaýmaly bol, şolaryň bolanok şol mena şonu alyp ýesim gelen onu gaýdyp. Şo süýdü önümlerde aýran diýe, gatyk diýe, çal diýe gaplap elçäler, mardan bir ýerlerden elçäler. Onu şolaryň möhleti geçen okmana ulanyş möhleti bolmaly. Adyk önümlerinde şolaryň möhleti geçen adyk önümlerine duş elýäňizmi? Ay, men şo möhletine kan seredem, o möhletine sereseňem şo düşünüksiz bir hili. Düşünür ýaram da şo möhletine käbirinde ýogum, käbirinde bolsa da okap düşünüp bilemok mene olsam şol kan bir ulanmajak bolýan şol önümleri. Tomsaýlar hasam şo süýdü önümlerini, kalbasy önümlerini kan ulanasym bilen ok özüme. Indi şon ulanýan adamlardan birine bir delil çekdim şundan ne hoşluk tapdym diýen adamlara gabat gelýäňizmi? Ay gabat gelýär, o şol ýanky şol nemeden atrablýany boldum, diýanam gördüm ýanky şol
katık mı çalmay bir zat içip qaytardım diýerler. Atrawleny bolup qaytaryp zat etdim diýerler. Gabat gelýär şolardan ýöne odatlarken belli malam zok biz özümüz hazırrak bolup gelýär özümüz gorajak bolýar herkim. Yani tanep stansiyalar bolmaly, tanep stansiyalar bolmaly. Şahadlyk önümleriniň hiline gödöwçilik etýän. Şular dukanlara aýlanýarmy? Ay mena gabat geleme onu ýalladı. Görmek dukanlara aýlananly. Barlayan adamlar göremok, soň hilini barlayan adam. Mena gabat gelip göremok bolsa barym bolmam mümkin, mena göremok unçak. Hili ötüp geçkiden zatlar bar ya bize men gözüm bilen hem görýän, bilýän on meselem bir aşgawatyň tuturukly bir ýerde öndürilen towuklar satylýar, bütün diri towuk kilon kanamäň içinde. Şonu alıp ýeli gördük bol dong da aşýar dong ýatanda don palta bilen çapıştyrýar bol içinde şonu işler garalyp alam ola bolup garalyp galan ýerler bar eken. Onda da bişirip iýme gördük, hiç sada bolmady bolýar, gaýtalap şonu alasym gelen o kilenç. O towuk elbetde aşgawatyň magazylarynda durup köp durýar diýerler, soň geçmediklerini bärik obalar. Ulu diýerler şeýle mene soň çyn bolaýma diýip pikir etdim şol. Garalyk gidip dursa süňklerini taşlara ýasasanam. Ýankyýal iýmit reberlerim mardan aşgawatdan barýa, ol konfetler, zatlar, kökeler, kalbasa, suw hemme zat onun elçiliği bize özümüzde öndürilen zat ýok. Döwlet dukanlarynda narhlar nähilek, ýa-ni hususy dukanlarda narhlar nähilek. Şular bir nemet bilýärlermi bir-birine alternativa bolup bilýärlermi? Ay narhlara hemmesinde de deňrek soň alternativa bar deň narh goýarlar. Döwlet magazynam, hususy magazynam arzan satyp bilenok. Şolum deň hemmesi deň. Habarçyma Sultan Açylowanyň Mary vilayatynyň Serhedabad etrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşiginiň ýaşajysy Agy Juma bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanda satylýan adyk önümleriniň hili sizi kanagatlandyrýarmy? Bu sowalymyza Arwon atly okyjymyzdan şeýle tetbir elipdir. Önümleriň gowsan bar ýöne kemçiliklisi neşular pomidor, hyýar ilki bilen gymmat, ikinciden tagam ýok. Kalbasa önümlerim bir ýa iki görnüşi diýmeden da tagam ýok. Tomusuna gawunlaň hili gatypet bütün tomusda ýekece edek tagamly gawun gabat gelip bilýär. Galany diňe pul harjy tagamy ýok, hiç kim höwes bilen iýmeýär diýip öz tesbirinde ýazypdyr. Bu elbetde okyjymyzyň öz şahsy pikiridir. Hormatly radio dinleýijiler, öz pikirlerinizi paýlaşmak üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna, şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosi we WhatsApp sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesbir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyzda Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Sazly ara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.